Assalamu alaikum Türkmenistanlar. Assalamu alaikum dünya Türkmenleri. Men Hıdırov Kaqımrat, Türkmenistanın Halk Hareketi'nin Türkmenistan Demokrasi Sayılığın qurnaları. Aziz adamlar Türkmenistanlar. Hemmeniz diqqat bilen seyredin şu. Men video rolüm. Bir ütkeşik zatlar çıkarmıqa dep otyryň. Özüňiz hem heyran qalarsınız. Mene heyran qaldım. Dün bir topar zat geçti. Gece gündüz men telefonum dynmady. Haqiqi uqyp bilen, haqiqi höwes bilen Türkmenin spesslujbalary işledi. Hemme adamlar patkulça etmeli etdiler. Şu telefon dynman gece gündüz. Mene hezil etdim. Sebäbi bular bir gezek işlerini görkezdiler. Ýöne düýün Vatan programmasyny seyretmeli oldum. Telefon otaýda jyňyrdap dur. Men otaýa ünüsi beremok Vatan programmasyny seyredip oturýum. Seyretsem bu biziň nämämiz? Näme diýen bir function boy model, bekan prezident. Näme? Kelle çürük diýsen ole. Guş kelle diýsen ole. Her zat diýip bar. Muňa aýtsaň hemme zat laýykda. Düýün şu karişnimi neme geyip, kurtka geyip, inspeksiya edipdir o köpetdaň eteklerini aýlanyp. Otaýda Durdulyýew dur. Durdulyýewiň arkasynda biri dur, seredip dur. Kim diýip otyň da tanyşýys. Näle bu ýetişä ýere diýdim bu. Saparmuradov dün Moskwada häzir prezidentiň arkasynda bloknotda ýazyp otyr, kepka geyip, karişnimi nemede sary kostyumyny ýerde diýip otyrynda. Sarı kostyum giyildi. Olsa kelläme giydi. Prezident ütkeşik giyinmeli. Galylar uniforma. Şu gara neme. Şu seride otyrynda Saparmurat tööleme ýetişä ýer diýdim. Ay samolyot действительно bara şuň adam diýip. Soň prezidente ünüsi beremem. Şu seride otyryn seride. Onsaň çykyp otyr. Gandymy eken laýby. Ato men oýladym Saparmurat otaýy ýetişdi diýip. Eýýam yurda. Gandymy eken eddil özüne bir ýerine meňzeýän eken bolar. Gandymy Guruluşyk ministriň, Senagat Guruluşyk ministriň başlary. Minister başla. Onsoň kama wagtdan soň Saparmuradowyň личный экстрасенси jaňa diýip maga. Как Мурат Гурбанович, извините, я вас задела тогда в прошлом году, ваш психофизический портрет обрисовала. В данный момент просто у меня не хватает возможности донести до Сапармурадова. Я говорю, мен айден хоу, маңашыйып орыс тілін айды, да? Мен айден хоу, извините, менде пулым yok. У меня денег нет, чтобы оплатить ваши услуги. Вы меня уж извините, я думаю, не по адресу. Миллионер у нас Сапармурадов, он миллионы раздает. А у меня даже туркменская государство оценило всего 500 000. Даже миллиона нет, да? Нет, вопрос не в деньгах. Вопрос в том, что в психофизическом портрете президента Туркменистана Бердымухамедова. Опа, мы опять на те же грабли наступаем. Что немя, экстрасенсина. Нет, вы отнеситесь серьезно к этому вопросу. Обратите внимание, что в последнее время президент Бердымухамедов любит одеваться в коричневые тона. Судя по его психофизическому портрету, судя по его психофизическому состоянию, он склонен к суициду. Суицид öz-özünü kastet etmeye tayin eken da. Şu goňur giymeşik giyse şolaryň nemesi boýunça psihofiziki suraty boýunça şolar öz neme suicid etmeye tayin. Goňur giyim geçik etse. Berdimuhamedov kağıtda köplenç wagtynda goňur giymeşik giýýär. Поэтому я хотел вам это донести, пожалуйста, вот примите это серьезно, да? Ладно, я подумаю, я даже завтра в видеосюжете, в видеоролике это выскажу. Да, вот так. Спасибо вам большое, просто чтобы вы знали. Şöyle koydu trubkany. Endi Türkmenistanlar değişmeden ayırmasın. Haqiqi seyretsek bu situasiýa
Hemmesi Saparmurat Fatay'da yok, конечно. O yönü Kandymov mengzap turtda onu. Şunun için değişmeyeni koydum da. Yönü hakikaten seyretsen, действительно Berdimuhamed'in yağdayı öwürlük değil. Öwürlük değil olup, o bir zat öğrenen zat ne diyor? Şu kuruluşa gitmeli zat, başka zatın kellesinde yok, ukuyupsuz da. Bir halka görkezeyin diyor. Halk otayda tupandan lebaptı, azar görüp otyr, dutarını da değil. Ne için dutarını kellesinde vardır bu zatlar, bir etçek. Yönü ukuyubu yok olsan şu kuruluşa gidiveriyor da. Yağdamadınız mı? Bu kuruluşluktan zaten. Onsanım seyredin ha. Goňur geyse hakiki samobitsa oluyor. Samobitsa olmaz ya. Näme? Men size aýdym Türkmenistan. Türkmenistan ýagdaý erwet. Gün-günden dollaryň bahasy galyp otyr bazar bahasyna. Muny saklap bilen. Onun üstüne de harit iyimitim gelen daşı yurttan. Bular her zady diye Türkmenistan'ı satıp bolan zat olsa satıp otyr, ýöne ýurdu saklap bilen. Yurdu saklap bilen. Onun üstünde devletede hem yerde listovka, bazarlarda, demelerde, avtostansı, tabağı diyor, koçelerde hem yerde yayradıp geçip otyr. Türkmenistan'ın şu. Onun üstünde davleniye olup otyr. Bu Berdimuhamedov. Mun ýagdaý hakiki erwet. Men şondan gaýgadyp başladym. Gurban bolay. Öz-özden kast edäými? Ho. O dünyada sen dogzagy var ýa, göne kast etsen. Sen bize diýerek şu halkyň öňüne çykyp büýdünçiligiň aýtmak üçin. Hemme eden jinaýatlaryň nemesinde jogap bermek üçin. Şoň üçin men aýdyp otyryn. Daş töwerendäkiler, ho. Jan penalary seredin. O dip seredin. Biz üçin şonu saklan. Tizara Türkmenistan'da biz tutsak ediýäs onu. Ýöne muň jany bize gerek. Muň jany var, bize wajit gerek. Wajit diýer ýa-da. Bu очень важно. Sebäbi bu büýdünçiliklere bolan zatlaryň ýüzüni açmaly. Niýerden pullary izne getirmeli. Şu güýdük gitmeli däl. Türkmenistana çıkan pullar izne getire ýaly etmeli muny. Şoň üçin gerek. Eziz adam bu Türkmenistanlar. Biz yeni bir gazet aýdýas. Tizara biz hemmäňizi mitinge çağırırız. Taýin olun. Ýöne biz şu listovka ýaýratdyk. Şöyle bir obstoятельный taýinlik edip otyr. Siz hemmäňiz goldak vermeli, çıkmaly. Bizim devletin aktivistleri bilen. Siz Türkmenistan'da çıkmasanız, goldamasanız, sizin ýagdaýyňyz vapşe. Näme diýim, pes ýagdaýda. Serin özüňizden bilýäňiz, bazara barsaňyz dollaryň bahasy galyp otyr. Galopiruющая infляция diýerler. Ýymitim produktdan bahasy 2-3 etse galdy. 80% infляция gidip otyr Türkmenistanda. 80%. Näde bir yaşayacaksınız? Gur, çalışma gerek. Hökümeti çalışma. Şu Berdimuhamedov'un tohumlarının hemmesini tutsak etmeli. Cinayet işi kozgamalı. Şöydüp azat saylovu geçirsek, Türkmenistan'da size garanti şu 2-3 yılın içinde bir normalne ýagdaýy bara ýaly edersin. Devletin öz nemesi var. İktisadiyet programması var. Sağ olun, erteki duşumuza çelli. Türkmenistan öňe, Türkmen halkymyz öňe.